Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarapy ýurdundaky täderlikler hem habarlaryny tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şun hormatly prezident bolýan Gurbanoğlu Berdimuhammedow iş sapary bilen Liwap vilayatyna bardy. Türkmenawa şäheriniň halkary howa mendiline hormatly prezident bolýan meherli garşylandy. Hormatly prezident bilen Liwap vilayatyna iş sapary dowam edýär. Inwurtu hormatly prezidentiň Liwap vilayatynyň Edermen gallaçy bagdaýhanlaryna, mehanizatorlaryna hemem ähli owa hujurlyk işgärlerine iweren gutly bilen tanış edýäs. Hormatly hasyl ustatlary, merdana gallaçy bagdaýhanlary. Sizi berqarar döwletimiziň bagdaýarlyk döwrüniň Türkmenistan parahaçylygyň we ynanşmagyň watany ile baglandyran ýylyna sahawatly türkmen toprağyndan Gulayet boýunça goşgorsak Akbuğdaýyň 310.000 tonudan gowragany watan harmana tapşyryp, bu urda belenen şertnamalaryň boşnamagyny üstünlikli berjaýdynyň bilen tüýsürekden otlaýan. Siziň her biriňizde berkjan saglyk maşgala we danşylygyny alyp barýan asyrly işleňizde mundan belägem uly üstünlikleri ardy edýän. Liwap vilayatynyň Edermen gallaçy bagdaýhanlary ýurdumyzyň vilayatlarynyň arasynda ilkinji bolup şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli berjaý etdiler. Gadanlanan bu ajaýyp üstünlik vilayatynyň käreneçleriniň, hususy önüme önerjileriniň, kämil teknikalara başarjanylyk bilen erkedýän mehanizatorlarynyň, suw hujurlyk işgärleriniň hemem gallaçylyk pudugyny ösürmek urunly uly işler alyp barýan adamlaryň, alymlaryň hemem tejribeli owa hujurlyk işgärleriniň, agdyr hemem ahlakly çeken zähmetiniň netijesi. Vilayet boýunça Akbuğdaýyň bol hasylynyň öndürilmegine, etraplaryň gallaçylyk hujurlyklarynyň, öňde barjy hasyl saatlarynyň her biriniň munasip goşandy bar. Gulaýatyň galla hasylyny öndürmekde şertnamalaryň boşnamany ilkinjilen hataryny awry bilen ýerine ýetiren köýtöndag, hujumlar, şäherjok hemem halaji taraplarynyň gallaçy bagdaýhanlarynyň çeken netijeli zähmeti aýratyn bellenmäge munasipdir. Edermen gallaçy bagdaýhanlary bide ýurdumyzyň owa hujur pudugyny ýokary dep gönderilen ösürmek, ýer hemem suw serişlerini netijeli peýdalanmak, owa hujurlygyny hususy önüm önerjileri geýden çekmek hemem önümçilik gatnaşyklaryny hasam kämilleşdirmek boýunça özgörtmeleri ýygylar geçirýär. Bu işler bilen bir hatarda owa hujurlyk pudugynyň maddi enjamlaryň bünýadyny hasam putulandyrmak, pudugy dünýäniň öňde barjy tejribelerini hemem döwrubap usullaryny geňden ornaşdyrmak uruny uly möşürde maýy goýum serişlerini gönükdirýär. Biziň owa hujurlygyny esasy maksatymyz ýokary hirli owa hujurlyk önümleriniň öndürilişini artdyrmakdan, ýerden hemem suwdan netijeli peýdalanmakdan, alymyň soňky gadananlaryny önümçiligi geňden ornaşdyryp, ekrançylygyň medeniýetini ýokarylandyrmakdan, ýurdumyzda azyk bolşulygyny hasam putulandyrmakdan, hemem eksport mümkinçiliklerini artdyrmakdan ibaratdyr. Burada owa zähmetkeşleriniň şolsana gallaçy bagdaýhanlamyzyň ahlasy hemem öňden görüjlikli zähmet çekmekleri üçin döwletimiz tarapyndan ähli zerur şertler döredilýär. Şeýle şertleň döredilmegi bagdaýhanlamyzyň täze zähmet üstünliklerini gadanmagy, has ýokary sepkitlere ýetmegi, eni toprakdan bol hasyl önermegi, hemem halar zähmetiniň hödürini görüp, eşreti durmuşda ýaşamagy burun höwesini hasam artdyrýar. Hormatly owa zähmetkeşlerim, sizi berqarar döwletimiziň bagdaýarlyk döwründe türkmen topragyndan buğdaýyň paýtan hemem beýleki owa hujurlyk ekinleriniň bol hasylyny öndürmek uruny gujur gaýratyňyzy gaýgyrman zähmet çekýärsiňiz. Siziň çekýän asyrly zähmetiňiziň netijesinde ata-babalarymyzyň bize miras goýan kämil daýhançylyk tejribesi, käderki zamanyň ekrançylyk usullary bilen utgaşdyrylyp, gallaçylyk pudugyny uly zähmet ýeňişleri gadanylýar. Ösüşleň täze belentliklerine tarap, önämli öňe barýan edil diýarmyzyň owa hujurlyk pudugyny ösürmekde, ekinleň bol hasylyny ösürip ýetişdirmekde, ýetişdirilen hasyly şalt hemem ýetkisiz ýygnap almakda, kämil owa hujurlyk teknikalarynyň ýygydarly satyn almagy, daýhanlaryň ýokary hirli tohumlar hemem mineral dökünler bilen dolu üpçünedilmegi, owa hujurlyk ekinlerini suwuruş suw bilen üpçünetmekde, hemem ýerleň meliorativ ýagdaýyny gowrandyrmakda, geň erimli işleň durmuşa geçirilmegi, owa hujurlyk pudugyny ýokary sepkitlere ýetmäge uly mümkinçilikler döredýär.
Yerden bol hasylanmakda ata-babalarymyzdan miras galan bay tejribenin hemem alymyň soňky gadanlarynyň önümçiligi giňden ornaşdyrylmagy netijesinde owu hoşulygynda gadanlayan ýokary netijeleri biziň hemmemizi begendirýär. Owu hoşulugyna amanaşyrlayan düýpli özgertler, owu hoşulyk önümçiliginiň, şol sany galdaçylyk pudugynyň ösmegini, owu iratynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokalanmagyna uly ýardym edýär. Gadyrly hasyl satlary edermen gallaçy bagdaýhanlar. Sizi ýurdumyzyň muqaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenýän ýylynda Liwap vilayatyna ak buğdoýyň bol hasylyny öndürmekde gadanlaryň bu ajaýyp zähmet ýeňşigi bilen ýene de bir gedek tüýsüre toňutlaýan. Sizin kerweriňizde berkçan saglyk maşgala awadançylygyny edýidi watanymyzyň gülle ösmegi ugrunda alyp barýan asly işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistan parahaçylygyň öňşman watan ýylyna hurmatly prezident bilen parasaty başlanlaryny ýurdumyzyň owatanaat pudugyna şanly üstüşler gadanlyp, edermen bagdaýhanlamyzyň ussat ýere-ýeriniň şekeni gaýratly zähmeti, ajaýyp üstünlikleri, joşgunly sepketleri wesenýär. Bu aýdanlara ýurdumyň Liwap vilayatynyň gelip bolşan hoş habarym aňrýany bilen güwäçi. Liwap vilayatynyň kärinleşleri ussat owu hoşulykçylary joşgunly zähmetler bilen berqarar watanymyzy öňde barjylan hataryny döwleti buğdoý hasylyny tapşyrmakda ardyly sepkide ýetdiler. Liwap vilayatynyň ussat bagdaýhanlary ýurdumyzda ilkinji bolup şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli berja edip 130 000 hektar meýdanda kemale getirilen Guşgurtok ak buğdoý hasylynyň 310 000 tonnasyny watan harmanyna tapşyrdylar. Bu şahatlykly wakanyň medeniýet we sunat işgärleriniň hemde magtymul pragynyň şöhret gününiň şanyna Liwap vilayatyny bagdalgalan medeniýet keptirligine gawat gelmegi bolsa, bayramçylyk toý şatlygyny goşulandyryp, ýatda galyjylyk bilen tapawutlaryny Gahryman arkadamyzyň kärendesi ýere-ýerlerine berýän ýygylar gollaglaryndan owu hoşulugyny düýpli ösdürmek, kämilleşdirmek boýunça ýabanlandyrylan döwlet siýasatlarynyň galkynyň gadymy Liwapyň bagtyar ilaty, edermen bagdaýhanlary, muqaddes garaşlygynyň şany 30 ýyllygynyň uldan bellenilýän Türkmenistan paragatçylygyny öňşman watan ýylynda Guşgurtok ak buğdoý kemale getirmekde, ýetişdirilen bitkinlik hasyly watan harmanyna tapşyrmakda ýokary netijelere betlenip, öňde barjylan hatarynda ardyl pellihana ýetmeň hötdesinden geldiler. Bereketli buğdoý hasylyny kemale getirip, onuň her bir dänetini isripsiz öz wagtyna ýygnap watan harmanyna tapşyrmak mövsümde bagdaýhanlaryň baş wezipesine urildi. Ene toprakdan bol hasyl almakda Gahryman arkadamyzyň taýsir tagallalarynyň netijesinde ýurdumyzda getirilýän ýokary öndürjülükli owaçylyk tehnikaları bagdaýhanlarymyzyň ýakyn ýardamçysy bolup durýar. Vilayatda bol hasyl ugrunda hormatly prezidentimiziň sevdiň owaçylyklaryny alyp beren kuwatly tehnikalarynyň kömegi bilen netijeli işler alınıp baryly. Bu wagtda ähli gödeginde tutulan agrotehnik şäherler öz wagtynda amala aşyrylyp, Döwrap owaçylyk tehnikalary, tejribeli mekanizatorlary ynanyldy. Kämil häzirki zaman kombaynlar hasylyň salto ýokary öndürjülükli ýygnalmagyna uly ýardam berýär. Orok mövsümde ýokary ýük götürjüligi bolan awtololaryň sürüjileriniň hem münasip hyzmaty bar. Medeniýet sunat ulgamynyň işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, ýygy-ýygydan kärendesi bagdaýhanlaryň, şonuň ýaly işini ökde mekanizatorlaryň, orok mövsümine gatnaşýan awtolog sürüjileriň arasynda bolup, armasyny ýetirdiler. Sevitde döwlet harmanyna tapşyrylan buğdoý hasyly üçin kärendesi bagdaýhanlar bilen hasaplaşyk işleriniň öz wagtynda badawat geçirilmegi rahmetoýur bagdaýhanlarymyzda aýratyn ruh bilenlik döredýär. Bu bolsa gallaç kärendesleriň sewda nokatlarynda bökdönşi nagyt we nagtdar hasaplaşyk işlerini geçirmeginde giň mümkinçilikler döredýär. Vilayatda gallaro geçirilen ýerlerde buğdoý samanyny keskitli ölçeglere getirilip, amatly ýagdaýda jemlenýär. Buğdoý tamanynyň arasalanan meýdanlarda bolsa, daýhanyň esasy daýanjy bolan kuwatly tehnikalaryň kömegi bilen desene sürüm işleri geçirilip, bereketli ene topragymyz geljek hasyl üçin taýýarlanylýar. Sürüm işleri ýokary öndürjülükli kuwatly tehnikalaryň kömegi bilen geje ündiýidiň dowamynda alınıp barylýar. Ýergelende belläp geçdik, ardyl sepkide ýetilendigine seretmezden vilayatyň gallaçylary meýdanlarda galan buğdoý hasylynyň iň soňky dänetine çelýigine döwlet harmanyna tapşyrmagy borçlanýarlar. Orok mövsümde Liwap vilayatynyň galla kabul ediş bölümlerinde we galla öndür kärhanalarynda da işler göwnüzay alınıp barylýar. Dünýä ýollarynda gawat gelýän, öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrylan döwrap kärhanalarda hasyl saatlarynyň watan harmanyna tapşyran buğdoý hasylyny bökdönşiz kabul etmekde hemde gaýtadan işlemekde uly işler alınıp barylýar. Meýilnamalaryň borçnamanyň ýerine ýetirilmegi münasibetli
Türkmenabat Galle Önümler Kärhanasynda geçirilen şäheri bugünkü toy dawaralarının şowkuny hasda artdyrdy. Şeýle-de Gallarog mewsüminde ýokary rehmet görkezjilerini gadanan gallaçy kärendeselere, mekanizatorlary, awtolaw sürüjülerine hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar gowşuruldy. Şuň Lewap welaýatynyň merkezi Türkmenabat şäherine 2020-nji ýylyň medeniyet hepdirigiň dawarly açylyşy boldy. Bu mühim ähmiýetli şäheri milli medeniýetiň döwletiň hem jemgyýetiň ösüşindäki orny, ýurt uly parahatçylyk döwredici kuwatyny görkezýär. Şugun ýer bilen Türkmenabat şäherindäki ruhyt köşküniň öňündäki meýdançada 2021-nji ýylyň medeniýet hepdeliginiň açylyş dawarasy boldy. Dawaranyň başynda hormatly prezidentimiziň gutlagy okulyp, ol uly ünsüge ruhfelentlik bilen diňlenildi. Mehriban arkadaşymyz dörejilik gözden geçirilişine gatnaşlary tüý sürekden gutlap, Lewap welaýatynda geçirilen beýçäräniň üýedorşy bayramçylygy öwrüljekdigini, türkmen medeniýetiniň wesirmotyny hasy ösdürmäge hemde kämilleşdirmäge uly ýardam berjekdigini, edebiýatymyzy döwrewap eserler bilen baýlaşdyrjakdygyna anan bildirdi. Diýip bolşýaly medeniýet hepdeligi iri diýarymyzda giňden bellendiýen medeniýet we sungat işgärleriniň hemde magtymyl pragynyň şygyryet gününe gawatlanyp gurulýar. Munun özi nesilleriň ruhy ara baglanşygynyň dowamatlylygyny alamatlandyrýar. Soňra medeniýet hepdeliginiň açylyş dawarasy münasibetli Türkmenabat şäherindäki ruhyt köşküniň öňündäki meýdançada köp öwüşgünli sergi ýaýbanlandyryldy. Olarda türkmen paýtagtynyň hemde ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň wekilleri öz gymmatlyklaryny ýerleşdirdiler. Munun özi türkmenleriň mihmansyýerliginiň, taryhy kökleriň, medeni mirasyň aýygyl saklanýanynyň nyşany bolup durýar. Sergide paýtagtymyzyň hemde ýurdumyzyň welaýatlarynyň gadanýan üstünlikleri barada gurrun berýän gymmatlyklar görkezildi. Serginiň her bir welaýaty we Aşgabat şäherine degişli eksponatlary halkymyzyň asyrlaryň jümmüşinden göz başalýan öýedbolşy diýip desurlary, baý medeni mirasy, onuň sungaty barada gurrun berýär. Bir ýerde amalgaşam sungatynyň eterleri, keramika we heýkeltaraşlyk öýenimleri, nakkaşlaryň, halyk senetçileriniň işleri, şol sanyna hallar we keçeler, milli libaslar, ogudan şaýsepler, saz gurallary, türkmenleriň diýip bolan durmuş esbaplary giňden görkezildi. Şeýle hem serginiň çäklerinde çeperelli gelin gyzlaryň eli işleri, dergärleriň we demir ustalarynyň sungaty görkezildi. Şeýlikde döwürleriň ruhy mirasyň ara baglançygy, öýedbolşy diýip desurlaryň dowamatlyligi görkezildi. Şol diýip desurlar bolsa, aýygyl saklanmak bilen çäklenmän, eýsem halyk ustaatlar tarapyndan sazyşly ösdürilýär. Sergi köp öwüşgünligi we olarda ýerleşdirilen ýurdumyzyň dürli sebetlerinden getirilen gymmatlyklaryň öýedbolşylygy bilen tapawutlandy. Munun özi asyrlaryň hakydasyny we häzirki döwrüň okgunly ösüşini jemleýär. Lewap welaýatyna geçirilen 2021-nji ýylyň medeniýet hepdeligi soňra ruhyt köşkünde dowam etdi. Bu ýerde Perdent çeşme bolsa, Güzbaşy ata-enedir atly maslahat geçirildi. Medeniýet, bilim we saglyk guraşlygymyň jemgyýetçi guramalarynyň wekillerini, meşhur sungat ustaatlaryny, hormatly ýaşulary we kümüş taşy eneleri hemde ýaşlary birleşdiren çäräniň esasy mowzugy milli ruhy ahlak diýipleriniň we türkmen halkynyň maşgaly gymmatlyklarynyň dowamatlylygyndan ibaratdyr. Çykyş edenler maşgaly ojagynyň mukaddesligi, hakyky watançylary we münasip ýaşlary terbiýelemekde maşgalanyň orny barada gurrun berdiler. Şunun bilen baglykda arkada prezidentimiziň ine taqdim muqaddesligi taqdimatly kitabynyň ähmiýeti bellenildi. Mehriban arkadagymyz bir ajaýyp kitabyny inäniň her bir insan üçin muqaddesligi, ata watan, maşgala ojagy, maşgala ina talaryň we çağalaryň arasyndaky gatnaşyklaryň esaslary ýaly miýlemet gymmatlyklary barada gurrun berýär. Hormatly prezidentimiz gadymy döwürlerden bäri tutuş dünýäde ine muqaddeslik hökümine tarpa goýulýanlygyny, peýgam paýgata ýorulan büýdäwi münasip dowam etmelidigini belleýär. Kahraman hem mehriban arkadağımızı, hem sizi, bütün Türkmen halkımızı medeniyetin tutumlu toyu bilen kavgan otlayan. Haysi bir devlet özün barıyla bilyen olsa medeniyetini östürmekten başlayandır. Dünya yüzünün halklarının, yurtlarının gelsin meseyle.
Hormat prezidentimiz Kahraman arkadağımı sol uğurdan yol alyanlığını ma'lum ediyor. Kahraman arkadağımızın medeniyete sunuğutu üns vermegi bizi coşturandıran. Hormat prezidentimizin Kahraman arkadağımızın her bir uğurdan özünün baş çıkaryanlığım sürdü ayrıtıyınlık veriyor. Eser yazmakta, sağ dizmekte, söz yazmakta Kahraman arkadağımı öz ustatlığını vurkudiye. Kahraman arkadağımızın şeyle görüllülü, görülgülü, ineden terbiyalanlığını ayrıtın bellesin diye. Ol dünyanın yurtlarının pehemdarlarının, danalarının, asılzadalarının ehlisen atadanam terbiyalandırları öyle ineden alan terbiyeleri başkatadır. Son için hormat prezidentimizin, Kahraman arkadağımızın enelere koyan ünsüyü başkata. Kahraman arkadağımız Türkmen milletinin ıkbalı olup, baktı olup, devlet kuşu olup goğanandır. Devletim, devranım, Kahraman arkadağımızın kudretli kursoğundan, muhabbeti yuğurlan kemalli gurbundan, pehemli paykaslı ineden atadan gaydiyan güçlüğüne doğru göz yetiriyor. Yaşap gör milletin, toylarını bellep, baktının boyunu denglep, diyendirin, şu sözleri ediyizlep, güzel boğunu, kurban sana arkada. Medeniyetin hep belep tutulayan yeri, külle alemin hiç yerine yoktur. Son için şu bayramın altın şakalarının bağırlığına maydasın medya. Bir şakatı edebiyat, sungat, medeniyeti tarifliye. Bir şakatı Maktımlı Pırağın koşullarına yüzleniyor. Dağına dünyasına yüzleniyor. Kahraman arkadağımız bilent taşın aman yurdun avadan olsun. Üsüp gelýän nesli terbiyelemek meselelerine ayrıtyn ähmet berli. Çykyş edenler ýaşlara güldönüp, öýleriniň ata-babalarına, olaryň wesiýet eden ruhy ahlak we maşgaly gymmatlyklaryna uly hormat sarpy goýmagy çagyrdylar. Akyldar şahyrymyzyň pederi Döwlet Mehmet Azady özüniň Waz Azat eserinde prezidentiň ata-ene bilen gatnaşyklaryna uly orun berýär. Olaryň arasyndaky borçlary ýekan sanap geçýär. Milli ruhumyzyň içinden eriş argaç bolup geçýän bu borçlar asyrlaryň dowamında paýhas gazanynda kemsiz taplanyp prezident terbiyesinde esasy ýörelgileriň birine öwrilipdir. Türkmen maşgalasynda prezidentleriň ata-ene umumyň kişileriň ullara goýan syla hormaty başgaça, maşgalada ullaryň öz ornuny ve borcuny bilişide başgaça. Muny taryhyň dürül döwürlerinde Türkmen maşgalalarynda mehman bolan gaýry ýurtlar hem tasdiklapdyr. Şol belent hormat, berk bağ, halkymyzyň asyrlaryň jümüşinden şunu gelip getmeginde öran uly orny eýlen bolmaly. Döwletliğiniň toýu goşa-goşadan gelýär diýişýäli welaýatimizde uly toýlara badalga berilýär. Welaýatimizde medeniýet hepdeligiň şeýle çuňur mazmunly maslahat bilen başlanýandygy ahlimizde çaksız uly şatlyk döredýär. Türkmenistanda maşgaly gymmatlygy birjikde ünsden düşürilmeýär. Biz ýaşullar her bir işte görkezýän beýik göreldes üçin arkada prezidentimize tüs ýürekden hoşallyk bildirýäris. Milli liderimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İlunyň bagtyary üçin alyp barýan işleri el mydama rowaşlyk göregeslensin.
Anhaşun mehriban arkadağımız güzel levap toprağına ulu medeniyet hepdeliğini toylap toy tutup berip otyr. Şundanam belli bolşyali edid arkadağımızın bizim medeniyetimizi, sunnatımızı, mirasımızı aydımsaz dürüdücülüğü ne hili söýüsünün bardığını şıpırtotda duymak bolýa. Sebäbi toyumuz bir hepdelap dowam etýär. Maşgaly terbiyede gözbaşy oglabat käbämiz melik kulatamız bolsa, onu hemmämiz onun dowamatynyň nähilligini görüp otyrys. Daragtynyň nähilligini görüp otyrys. Dogrudanam oglabat käbämiz şol giýje nähili ışığın kaptalyna keşteler çek şu çağaları iýdirip içirip melik kulatamyzyň ýanyna zähmet bilen taplananny biz her pursatyny duýup otyrys. Şonuň üçinem şu zähmetiň aňartynyň reknetdigini biz arkadağımızdan görýäs. Arkadağımız dünya bir öz ýurdumyzda däl, dünýäň özüne sahabatçylyk bir mehr muhabbetini paýlap, dünya bir öz ýurdumyzyň aladat däl, hemmämizden bilýäs onu. Şonuň üçin türkmen halky iň bagtly insanlaryň ýaşaýan watan ýurdu diýip aýdasym gelýär. Sebäbi başymyzda arkadağymyz bar. Arkadağ diýmeklik, watan diýmeklik, arkadağ diýmeklik, yurt diýmeklik, arkadağ diýmeklik, türkmen diýmeklik, arkadağ diýmeklik, tuğ diýmeklik. Şunun hemmetinin başına arkadağ otyr. Arkadağımız bilen biz watan bolup otyrys, yurt bolup otyrys, millet bolup otyrys, türkmen bolup otyrys. Arkadağımyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, başı dik ýurdawadan asmany asuda bolsun. Biz hemişe arkadağımız bilen bütün türkmen halky arkadağımna jewitleşenseň şular ýaly döwleti, şular ýaly agdy bir ýurda eýedir. Ýygnananlar milletiň baý mirasyny, şöhraty ata-babalarymyzyň wesiýet eden asylly ýörelgilerini geňden wagt etmegi hemde geljekki nesillere getirmegi halkymyzyň medeniýetiniň wekilleriniň esasy wezipeleriniň biri bolup durýanyny bir agzdan bellediler. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşanlar mehriban arkadağymyzyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Medeniýet we sunugat saatlarymyzyň ýerine getiren joşgunly çykyşlary dawara üýez bolşly gözellik çaýdy. Günün ikinji ýarymynda Lewap vilayetiniň taryhy ülkäne öwrenş muzeýine mirasymyz buýsanjymyz atly dörejilik duşugy hemde ýurdumyzyň muzeýleriniň hünärmenlerini birleşdiren maslahat geçirildi. Çäräniň başynda innowasiýon sany tehnologiýalary ornaşdyrmagy nazara almak bilen ýurdumyzyň muzeý işini ösdürmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Soňky ýyllaryň dowamynda muzeý gaznasynyň üstü köp sanly etnografik gymmatlyklar, şeýlekem gadymy Amul şäherine geçirilen mögüsümligiň gazy wagtaşy işleriniň başynda ýüze çykarylan arheolog tapynlaryň ençe bilen ýetirildi. Häzirki wagtda muzeý şäheriň iri ülkäri öwrenş merkezine gurildi. Şol ýerde milli bayramçylyklar, duşuklar, häzirki zaman sunugatynyň sergileri, okuw we almy maslahatlar geçirilýär. Onuň işgärleri uly barlyk we usulet işlerini alyp barýarlar. Muzeý medeni tepdeligine gabatlanıp, Tevtiň suratkeşleriniň sunugatyna başlanılan işlerinden taýýarlady. Bir ýere gelenlere paýtagtymyzyň hemde ýurdumyzyň wilayatläriniň muzeýleri tarapyndan birlikde guralan sergi bilen tanışdylar. Eň iri muzeý dağlarynyň biriniň meýdançasynda guralan sergide ýurdumyzyň şekilleniş we amalgaşam sunugatynyň özüji, köptürligi we ugurlary aýdynlyk bilen görkezildi. Akşamara şäheriň bitaraplyk seýilýärinde guralan türkmeniň toý derwede saatly bayramçylyk dawraty Aşgabatyň we Ahal vilayetiniň sunugat saatlarynyň çykyşlaryna ulaşdy. Hormatly prezident, budan 21-nji iýunda sanly ulama arkaly Mary vilayatynyň häkiminiň hememe vilayatyň etraplarynyň häkimleri bilen geçiren iş maksadyny vilayatyň ekrançaryna mundan belägem buğday rowunyň ýokary depkini üpçünedip, meýdanlardaky guşgursyk ak buğday hasylynyň iň soňky dänetine çenli ýagnap, watan harmanyna taşyrmak galaşlary bilen döwlete taşyrylan önüm üçin hasaplaşy işlerini günüberin geçirmek barada anyk görkezme berdi. Şu münasibetde Mary vilayet häkimligine maslahat geçirildi. Oňa vilayatyň etraplarynyň şäherleriniň häkimleri, häkimliň ornatyrlary, vilayatyň idara kärhanalarynyň jemgyçilik gurumlarynyň ýol başlary gatnaşdylar.
Matlagda gatnaşan jogapkar yollaşçylary hormatly prezidentimiň welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna ýetişdirilen bol we bitkinli buğday hatyryny zaýaty ýygnap, döwlet harmanyna tapşyrmak barada beren tapşyryklaryny dol iş ýüzüne geçirmek boýunça öňde duran wezipeleri birin aralyp maslahatlaşdylar. Gahrman arkadağımızın yetiştirilen buğday hatyryny gysga möhletde zaýaty ýygnamak, hatyry ýokary tehnologiýaly elevatorlarda oňat ýyly saklamak barada beren tapşyryklaryny badawat durmuşa geçirip, hemde döwlet öňündäki şertnamalaryň tapşyrygmady üstünlükli berza edip, watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllyk şany toýuny sowatly garşylamak, welaýatyň gallasy daýhanlar üçin belent borçdur, hemem işde baş ýörülgedir diýip maslahatda çykyş edenler bellediler. Matlagatda çykyş edenler hormatly prezidentimiň dünýäniň öten döwletleriniň önüm öňürjülerinden satyn alyp beren ýokary öňürjülükli däne orjy kombaýnlaryny orakda giýje günni bökdönçde işledip, gahrman arkadağımyzyň beren gaýry goýulmasy tapşyryklaryny doli iş ýüzüne geçirmek boýunça welaýatda ähli derur şäherliň görüljekdigine inanyrdylar. Olar welaýatyň ekransy daýhanlaryna toprakdan bol hasyl almak üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadağımyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Yurdumyzyň Balkan hememe Daşoğuz welaýatynyň gallaşlaramy jogapkarlyk hökümi üstünlikli dowam edýär. Gadanlayan ýokary netijelere beýik welaýatlarda şertnamalaryň borçnamalaryň ýerine ýetirilejekdigine güwa geçýär. Hormatly prezident bu yurdumyzyň owa hoşalyk işgärleriniň öňüne goýan anyk wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmegi maksat edilip ikinji ulanşyna girdilen mes toprakly ýerlerden bereketli hasyl önürme uruna gaýraty dähmet çeken Balkan welaýatynyň Mawtumly trawynyň kärinişleri ajaýyp dähmet üstünliklerine eýe bollar. Bu urfa asly dähmet bilen bolçylygyň bereket akabatynyň sakatyna durýan hasyl saatlarynyň tutan ýerli dähmetiniň datly miýgösür. Häzirki zaman dünýäsiniň iň bir kuwatly tehnikalaryna kememe ýeri işläp bejerýän kemel gurallaryň şeride ýokary hasyl önürmekde alymyň soňky gadanlarynyň pudugy işiň urnaşylmagy bugün özüniň oňy netijesini bolluk bilen eşelýär. Ýere ýerleriniň ýokary hasyl ýygnamaky üçin merdana daýhanlaryň zerur bolan kemel tehnikalary, ýokary hili mineral dökünler, bol suw bilen döwletimiz tarapyndan ýeterlik meşhurdy. Üpçünedilmegi welaýatyň Mawtumly trawynyda önürilen buğdaýyň hasylyny ýyl saýyn artyrmaga mümkinçilik berdi. Oňa Türkmenistan parahaçylygyň horanşman watan ýylynyň şu owa hojalyk mewsuminde etrawyň ustat gallaşlarynyň ahlasy zähmetleriniň netijesinde welaýatda ilkinji bolup öňde goýan meýilnamalaryny awra bilen ýerine ýetirmekler bolsa, bütün aýdynlygy bilen güwa geçýär. Mawtumly trawyna galla hasylyny ýygnamakda gahramanlar hyzamydan taýfyl taýlat netijesinde satyn alynan ýokary iş önürjülükli, kuwatly kombaýnlaryň ýygnalan gallany kabul etişini hotlaryny bökdönşildaşmakda ýük awtologlarynyň ählisi netijeli işedildi. İşleň sadaşly ýoly bolup senikadan bökdönşide işedilmeginiň gadanylmagy bolsa, Mawtumly trawynyň gallaşlaryny ardaly tepkide getirdi. Döwletimize tapşyrylan buğday hasyly üçin kärinişler bilen gysga möhletde hataplaşyk işleriniň geçirilmegi gallaşylan çeken zähmetiniň ýerine düşünýäni äşkär edip, gallaşylan bu ýytynçly günlerini hasam galkyndirdy. Ustat gallaşlary gahrman arkadamyda alkyşlaryny kememe hoşallyklaryny aýdýarlar. Bu asly işleri Mawtumly trawynyň gallaşy bagdaýhanlarynyň geljek ýyllerde täze üstünlikleri eýe boljakdyklaryny dogry güwa geçýär. Daşoğuz welaýatynyň Niýat Padyna trawynyň daýhan birleşikleri şöyle buğday ýorow mewsuminiň öň hatarına bolmak başardylar. Şöyle trawyny zähmet söýür gallaşlary iki geçiren ýerlerde buğdaýyň bol hasylyny kemal getirdiler. Ýylyň dowamyna çekilene agdyberlikle zähmet özi münasip miýwesini berdi. Munyň özi trawyny ýere-ýerleriniň birleşen tagalatynyň netijesi. Gadanlyny zähmet ýeňişine etrawyny öňde barjy hojalyklarynyň daýhan birleşikleriniň hasyl saatlarynyň goşantlary diýseň salamlydyr. Hormatly prezident bilen ýurt bähidine gönükdirleni uly tagalary şeýle üstünlikleri gadanmagyny göz başyna durýar. Şu günleri gallaşy ýere-ýerleri köp zähmet siňdirilip kemal etirilen hasyly ýetkisiz ýygnap almagy, hemem ýyly has ýokary netijeler bermegi öz öňlerini baş maksat goýdular. Gallaşlar üçin döredilýän şertler hem ýürüte belinmegde geçdiler. Ýere-ýerler bilen hataplaşyk işleriniň öz watyna geçirilmegi mewsumyň hormatly prezident bilen tapşyryklaryna laýyk derejede geçirilýänine şaýatlyk edýär. Halal girdijelerine ýüzüne silýän hasyl usatlary mehriban arkadamyda alkyş hememe hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Galyr uruny barha güýçli depinlere eýe bolýan häzir günlerini urak geçirilen ýerlerde samany ýygnamak, sürmi işlerini geçirmek işleriniň hem utgoşukly dowam etdirilýänini bellemek mümkindir. Geje unyň dowamyna durmuşa geçirilen utgoşukly işleri geljek ýylyň bol hasylynyň kepilleri. Şoň üçin hem bu işleri aýratyn güdüşlükde saklanýar. Hemem ýokary hil derejesine ýerine ýetirilýär. Dawraly pursatlara gatnaşyjylara bagtyrlyk döwrüne hemişelik peşkeş beren hormatly prezident bu da tüý sürükden alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Garaşsyzy hemişelik bir tarap ýarmadan çar kunjugyny geçirilýän şäherler çuňur many mazmuny aýratyn joşgyny hem ýokary ruhunatly wesenýär. Munyň şeýerdigine durly mazmunlaky maslahatlar bütün aýdyňlygy bilen suwdy diýär. Matumlu adnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygy we anaşman watyny ýyly diýilip yglan edilmegi, muqaddes garaşdyrlygymyň şanda 30 ýyllygy medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat güni münasibetli milli medeniýet we Matumlynyň edebi mirasy, halkymyzyň ruhy gymmatlyklarynyň ilham çeşmesi ratly alma amaly maslahat geçirildi. Murat Garif adnaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat güni münasibetli Matumly köňüllüň şahiratly daşary ýurtlaryna mugallimleň we talipleň alma amaly maslahat geçirilip, Dana şahiryň şygyryýat dünýäsi onuň bagtyarlygyň sermaýesi bolan edep terbiýe häsiýetli şygyrlarynyň ähmiýeti, milli mirasymyzyň gymmatlylygy, millilige eýlenen mukaddesliklerimiz baradaky çykyşlar maslahatda gatnaşanlarda ýakymly täsirler galdyrdy. Döwlet Mehmet Azad adnaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat güni münasibetli Matumly sözlerim sazy goşsaň uwuz bolar atly alma amaly maslahat geçirilip, bayramçylyk münasibetli çäre Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna da geçirilip. Medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat güni münasibetli Türkmenistanyň içeri işler ministrleriniň Melik Gulberdim Hümmedow adnaky 10.01-nji harby bölüminde de ministrligiň şahsy düdüminiň hemem çağırış boýunça harby gullukçylarynyň arasynda medeni dörejçilik bäsişi geçirildi. Oğuzhan adnaky Türkmen Film Birleşigi tarapyndan döredilen çeper filmleň Lewap welaýatyna geçirilýän medeniýet hepdeliginiň çägini Türkmenabad şäheriniň medeniýet öýünde film bilen görkezilişi başlanyp, hepdeliň birinji gününde owada bolan waka atly çağalar hakyndaky film görkezilip, oňa Thomas mowsumyna deň jalp ýören çağalar höwes bilen tomuş etdiler. Paýtatymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkeziniň edara binasyna medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat güni münasibetli Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň hemem oba hojalyk we daş gurşaw goramak ministrleriniň bilelikde goramagyny milli medeniýetde halkyň ýol ýörelgesi atly wagny nasihat şäreti geçirilip, Bagir medeniýet öýüne Aşgabat şäher medeniýet müdirliginiň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň kitapxana hünärmenleriniň gatnaşmagyny medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat güni münasibetli medeniýet milletiň buýsanjy, halkyň kalbydyr atly bayramçylyk çäreti geçirilip, Maýa Kuliýew adnaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny Türkmenistanyň bilim ministrleriniň guramagyny medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat güni münasibetli Pragynyň arzu eden eýýamy atly alma amaly maslahat geçirildi. Ýurtmyzda badalganan medeniýet hepdeliginiň bayramçylyk çäreleri Ahal welaýatynyň amçar kunjyny belentden toýlanýar. Geçirilýän her bir dawarlar türkmen halkynyň dünýä nusgalyk milli medeniýetine we sunugatyny, il günümiziň gowunç buýsançlarynyň eksilmezliginiň aýdyň nyşanyny urulýar. Tejen etrap şäher häkimligi, etrap bilim we medeniýet bölümleri, tejen etrap we şäher kaziýeti we jemgyýetçilik guramalary tarapyndan geçirilen maslahat diýsen täsirli bolup, Göktepe etrap häkimligi, Demokratik we Agrar partiýalaryň haky etrap komitetleri, etrabyň ýaşar guramasy hemem Zenaner Birleşiginiň haky etrap guramasy tarapyndan geçirilen maslahat baý many mazmuny eýe boldy. Balkın welaýatyna da medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat gününe başlanyň dörli derejeli medeniýet şäherlerdir maslahatlar geçirilip, ýaşar guramasynyň Balkın welaýat geňeşiniň we Demokratik partiýasynyň Balkynabad şäher komitetiniň guramaklaryny welaýatyň taryhy we ülkäni öwrenş muzeýine geçirilen Galkynýar sunugy tümsiziň bilen arkada gatly maslahatam uly buýsançy wesenip ol goşa bayramy başlanyp, ýaşar guramasynyň Türkmenbad şäher geňeşiniň guramagyny sunugyň hak howsary arkada gatly geçirilen dawarlamasydan baý many mazmuny wesenip, ol medeniýet hepdeliginiň çäklerine geçirilýän çäreleň üstüni ýetirdi. Ýurtymyzyň Lewap welaýatyna badalga berilen medeniýet hepdeliginiň dowam edýän günlerini Daşoz welaýatynyň Görögli etrabyna geçirilen dawarlarym şadlyk şokuny wesenip, etrap medeniýet bölüminiň ýaşar guramasynyň etrap geňeşiniň bilelikde guramagyna geçirilen dawara dörejçilik işgärleri gatnaşdylar. Bayramçylyk münasibetli Lewap welaýatynyň sport we ýaşar siýasety baş müdirliginiň Hojamaz etrap bölüminiň kädeşir arkaşyklarynyň etrap birleşmesiniň ýaşar guramasynyň etrap geňeşiniň bilelikde guramagyna wagny nasihat şäreti geçirilip, Zenaner Birleşiginiň çärji etrap bölüminiň guramagyna maşgala agdabiýerligi we muqaddesligi, edep terbiýanyň esasy rady bilen wagny nasihat maslahaty geçirildi.
Ayrımçılık münasibetli maksat kardeşler kırışıklarının Mary Vilayet Birleşmesinin, Demokratik Partiyasının Mary Şäher Komitetinin, Mary Vilayet Sağlyk Goraş Müdürliginiň we Mary Lukmançylyk Orta Okuw Mekdebiniň bilelikde guramaklaryny da geçirli. Medeniyet we sungy deşgärleriniň kimi Matmul Pragynyň şagryet güni münasibetli Mary Vilayetiniň taryhy we ülkän öwrenş muzeýine medeniyet ruhy kämilligiň gözbaşatly sergi gurulýar. Halkymyzyň şöhretli geçmiş taryhynyň, gadymy gymmatlyklarymyzyň we edebi mirasymyzyň öz bolşly aýratynlyklary kimi milli medeniyetimiziň ýeten belin derejeleri barada söz açýan bu sergi onu synlamagy gelen Bagtyar raýatlaryň ünsüni özüne çekdi. Hormat alymlar, Nurda ýurdumyň aýtaryna we paýtaht maşgabatda 22-nji iýuny saat 20-den 23-nji iýuny saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat ulugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan vilayetinde az bulut howa alyp günordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 24-29 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus kenary etraparyna 33-38 gradus ysy bolar. Ahir vilayetinde az bulut howa alyp günordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 20-25 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mary vilayetinde aşyk howa alyp Demiralk günordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 17-20 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Liwap vilayetinde az bulut howa alyp Demiralk günordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 20-25 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşuw vilayetinde aşyk howa alyp Demiralk günordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 17-20 gradus gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Paýtaht Maşgabatda aşyk howa alyp günordan teleskopda 7-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 23-25 gradus maýl gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyň boýunça iýun aýynyň 20-sine magnet hadisasynyň durnukly ýadyda bolmary aşaly. Ede watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň meçörüniň kadadan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme Thomas Passondan howanyň derejesiniň ýokary alýan günlerini pasaly güräge inmegi maslahat berýäs. Mehriban ýaşar, bu da onları berk berjay etseňiz, ýylyň islenik Passondan öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösýär esenýär. Ähli düşen ödünne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sağ olun, edilýär.